Gış bolar. Eştin netigatını şudur yigitler. Yaman hatın yağışı yigide gış bolar. Mıdam akşekerden zihin kündedir, günnüzki hıyalın gizi düýüş bolar. Bir yumuş buyurundu, yüzünü asar. İşik gider, balağını basar. At torba yugurdar, 40 günne keser horzun başlar, 6 aylık iş olur. Maňlaý bir garış bolsun at ýözlü, tawuz kuş simali, ütölgü gözlü, mülakatly, şirin dilli, hoş sözlü, o perler käýigide duş gelir. Bedewde bedew var, alarlar dere. Bedew vardır, degmez zulo eýere. Bedewde bedew var, alma hara. Çyn bedew ýigide ulak ýaş bolar. Aýdar magtym uly. Sözüm älimdir. Netigatym uly ile ılımdır. Algın şunkar, lasyn awda mälimdir. Gargy hekek yelbe, bary kuş bolar.